12 martda Marinin Garagum etrabynyň köp adamly öý hojuluklarının 80 töwereği agzasy döwlet dukanlaryna subsidiýalenen imi tönümleriniň paýlanyşyna nägililik bildirip etrap häkimligine bardy. Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä köpüsi aýallardan ibaret topar döwlet dukanlaryna goýberilýän subsidiýalenen haritlaryň paýlanylmagyna öý hojuluklaryň düzümindäki her bir maşgalanyň aýratyn hasaplanylmalydygyny aýtdylar. Türkmenistanyň döwlet dukanlaryna ozal däp bolan aýlyk un paýoklarynyň daşgary soňky ýyllarda güýçlenen ykdysady krizisiň fonuna towuk buğdy, şeker we ýumurtga ýaly önümler hem subsidiýalenen azyk önümleriniň hataryna goşuldy. Bu imi önümleri döwlet dukanlaryna hususy sewda bilen deňeşdirilen arzan bahadan satylýar. Her adama çäkli mösberde satylýar we türkmen häkimetleri ýurdun durly künjeklerini bu haritlaryň sewdasy üçin geçen ýylyň martyna kartoçka düzgünlük ýüridi. Ýagny olar azyk kartlar esasyna satylyp başlandy. Azatlyk radiosy ýurt raýatlarynyň döwlet dukanlaryna görkezmek üçin öý müdürliklerinden resmi nam almakda çekýän huppatlary barada ýylgyderli habar berdi. Türkmenistanda däp bolan tejribe görä aýlyk un üçin her maşgalanyň adam sany hasaba alınýardy. Ýöne marly ýaşaýjylaryň sözlerine görä beýle subsidiýalenen haritlar şol sana şeker döwlet dukanlaryna paýlanany, olar her öý hojulugyny niýetlenýär. Bir häkimlik işgäri atlandyrmalyk şertini Azatlyk radiosynyň habarçysyna adamlaryň ýadan arz şikaýetleriniň mazmuny barada habar berdi. Men gaýnenem bilen bir hojulukdan girip çyksam-na biziň rızkymyz, paýymyz aýry. Şol sebäpden döwlet dukanlary kömek hökmüne arzan narhdan satylýan azyk önümlerini, ýagny ösümlik ýagy, towuk buğdy, şeker we ýumurtga ýaly azyklary her haýsymyza aýry hojuluk hökmüne aýry bermeňiz soraýar diýip bir aýal özüniň häkimligi ýadan arzasyny aýdýar. Köp hojuluklarda adam sany 12-13 adamdan ibaret. Bir öý hojulugy ýarym kilogram şeker köplük bolup ýaşaýan adamlaryň her haýsyny bir çemçeden hem ýetenok diýip ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň söhbetdeşleri öý hojuluklaryna köp adamyň ýaşamagyny, adamlaryň öz başlyk ýaşamak üçin yer almakda bar bolan päsgelçilikleri bilen düşündirýärler. Garagum etrabyna mellek yer paýlananok, özüň puly ýüşürip satyn almaly. Onu hem her bir hojuluk edip bilenok, sebäbi iş ýok. Adamlaryň ýagdaýy agyr, çörekleri gaýgy diýip bir ýaşaýjy gurrun berdi. Häkimlige ardy şikaýet bilen baran köp adamly öý hojuluklaryň käbir agzalary döwlet dukanlaryndan subsidiýalenen haritlary ýeterlik mukdarda almak üçin ya öz maşgalalarynyň aýry öý hojulugy hökmüne hasaba alynmagyny ýa-da özleriniň garaşsyz ýaşamaklary üçin özlerine yer berilmegini talap etdiler. Habarçy nägile märekäniň arasyna ozalan bu mesele boýunça häkimlige arza beren adamlaryň bardygyny, ýöne olaryň ýagdaýyň üýtgemeýänligini aýdýanlyklaryny habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä etrap häkimliginiň öňüne ýygnanan adamlar yerli resmiýetlerden jogap tapyp bilmän soň biraz salymdan goýup galmagal turup başlady. Soňra bir häkimlik işgäri olardan goýuklamalygy talap etdi we arzalara seretmegi wada berip nägile toporu köşeşdirmäge synaşdy. Ýöne ýygnalanlaryň arasyna ozalan bir näçe edip bu mesele boýunça arza bilen häkimlige ýüz tutanlyklaryny aýdan aýallaryň käbiri özleriniň etrap häkimi bilen duşuşmak isleýänliklerini gazaply talap etdi. Olar işsizlikden, pulsuzlukdan we açlykdan şikaýet etdi. Häkimligiň öňüne ýygnanan adamlaryň gyýkylygyndan soňra märekäniň ýanyna 2 sany polis işgäri geldi. Ýöne olar gahar gazaply aýallaryň arasyna girip bilmän gapdaldan synlady diýip ýerli ýaşaýjy aýtdy. Häkim aýallar bilen duşuşmak diýip ol sözüne goşdy. Habarçy häkimligiň bir aýal işgäriniň binadan çykyp ýygnananlar bilen duşuşanyny we onuň hem ýygnananlardan goýuklamalygy soranyny habar berdi. Ýöne ýygnananlar köşeşmedi. Ählalyklaryň narhy öňküden 5-6 manat ýokurlandy. 1 kilogram tüňkli et geçen ay 50 manatdy. Şuň 56 manat bolup diýip ýygnananlaryň biri häkimligiň işgärine gazaply aýtdy. Soňra häkimlikden başga bir resmi çykdy we aýallardan öz arzalaryny tapşyrmagy hemde ýaqyny günlerde bu mesele arçynlar bilen serediljeğini aýtdy. Ol biz siziň talabyňyzy ýerine ýetirer diýip zordan adamlary uğratdy diýip beýleki bir häkimlik işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi.